Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaýran türkmenleriň ikwal fursatlary baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden Orta Ýer deňiziniň kenaryndan dünýä türkmenlerinden gelen turistler myhmanlar bilen taýýarlap alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü temasy Dünya Türkmenleri nähili dynjalýar. Ine ýanymda Orta Ýer deňiziniň kenarynda Türkiýanyň Antalya welaýatynyň Kemer diýen turistik şäherçesinde deňiziň kenarynda iki sany Dünya Türkmenleriniň wekili otur. Türkmen Sehradan Nur Muhammed aga. Nur Muhammed aga gepleşigimize hoş geldiňiz. Sag bolun. Biram Türkmen eşikli, bir Türkmen gelini Hawo ünsün çekýä, ýanymyzda otur. Gelneje sizem hoş geldiňiz gepleşigimize. Ine söhbetdeşler, bugünkü temamyz Dünya Türkmenleri nähili dynjalýar. Ine Antalyaga geldiňiz, Kemer'e dynjalmaga geldiňiz. Näme üçin olaýtada Türkiýe? Şu arada näme aýdyp bilersiňiz? Nur Muhammed aga, ilki bilen sizden başlasak. Allah can bir ýol açdy. Bari kelmäge. Her bir zady başlamakam ähli dünýäde mümin arasalaryň adamlaryň hemmesi gowy ýaşasyn diýip arzu etýän elaýtada dünýädäki ýaşaýan türkmenliň jany sag bolsun, başlary dik bolsun diýip emişelik arzumyň biri. Bärden hem ulu alimliň, ulu siýahatçylyň hem de din maşlyklaryň tapşyryklary şi. Wagtyň bolsa diýe, özüňe wagt tapa bilseň, dogan garnaşyň ýanynda bar, ataňy sonra, eneňi sonra, goňşyny sonra, marydy sonra. Ondan kärrak wagtyň bolsa gedelen jet diýe. Obalara gedi, şäherlere gedi, toýlara, bayramlara bar. Mundan aňyrrakdyk mümkinçiligim bolsa ýurt gezdiýe. Şo biziň alimleriň aýdyşyna görä, adam ýurt gezseň ilmiňe artýar, gözüňe açylýar. Köp gören, köp geden biler diýerleri gaty dogry zat. Menen maşgalan beren Antalya şäheriniň Kemer diýen bölüminiň atelleriň birine gelip 5-6 gün dynjallyk. Nähil dynjallygyňa, nähil baha berýäňiz? Size nähil täsir alyrdy şu dynjalyş? Her bir ýaňa baranda başga ýerlerden aýratyllygy bolmaly. Häzirki ýerde tuwalemesine turizme etmeýän hyzmatlar, ýasalan zatlar edilýän hyzmatlar gaty ösüpdir. Dünýä meşhurlygyna näçe ýakynlanır onu biljekde sebäbi dünýäň hem ýerini gerek görmeli bolýan. Ýöne onu internet süberen beýleki ýazylan zatlar bilen deňak görer. Ýöne häzirki berýän bahamy diňe adamyň saglygyna, ruhyna täsir goýdy. Şo bir özü bir bahan biri şo. Adama gowy täsir goýup bilse. Bir de bu taýda gowy zadynyň biri şo türk dilli bolansaň, gepleşip bilýän, ýene bir artykmaş ýahata geljek adamlaryň zatlary şi. Her bir ýurda gitjek bolsa, azalyk dünýädäki dillerden biremejip bilse, öz baýlygyny artdyrajagyna hiç şek şüphesi ýok. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü temasy Dünya Türkmenleri nähili dynjalýar. Ine ýanymda Orta Ýer deňiziniň kenarynda Türkiýanyň Antalya welaýatynyň Kemer diýen turistik şäherçesinde deňiziň kenarynda iki sany Dünya Türkmenleriniň wekili otur. Türkmen Sehradan. Gelneje siz ine Türkiýe'ye geldiňiz. Näme üçin Türkiýe? Siz Türkiýe barada näme bilýärdiňiz? Öň bilýän zatlaryňyz bilen gelip görüňizden soň gören zatlaryňyzyň arasynda tapawut barmy? Nähil baha berýäňiz? Bir de geleýiş takdy bir tasmim tutduk. Eşdipdik, dogan garnaş gelipdi, aýdypdylar gowy ýer diýip geldik. Beter de gowy haladyk bu taýsyny dynjalmana gowy ýermişdik. Ondan sonra da dilimizde ýakyn bolan soň hemme kişi bilen gowy kepleşip bilen sen şoň üçin iş taýsyny taýlap tak geldik. Şu ýatdan çykmajak bir pursat boldymy? Bir size täsin bir zat boldymy şu dynjalyp berýänňiz şu taýdan? Hemme ýaňasyny gördük, Antalyaň, Kemeriň, deňiziň tarihi ýerlerini gördük. Bize bir aýratyn geldi. Düzgünleri, zatlary, gaýda ganunlary beter bize bir gowy geldi. Üç köşügrek geldi. Mene beter bir taýdan gowy gördüm. Türkmenlemen diýen nämeler gördüňiz? Türkmen bir dillemiz meňdeş. Bir de ýymitlemiz meňdeş. Hem ýerde bilada urji, biz Türkmenle de urji. Şonu bizde hali ýa bilen da ýerler. Bir de bilada jahili, Türkmenle de jahili. Sila gördük hemmejinen. 7 günlükde. Ýene de arzu etýek oglan şoklamyzda gelsin, özümizde geleýiş taqaty
gowy berdik şaýyny. Durmamy da ine şu wagt Türkiýede ina dynjalygyňy gezdiňiz, gördüňiz. Türkmen sahrada türkmenler nähili dynjalýa. O taýda türkmenden bir dynjalyş kadasy, yörelgesi, nähili dynjalýa o taýda adam. Her bir ýurtda dynjalýan yer gaty köp. Ýöne men özüm size muny bärde dilim bilen aýtjak bolsam sanardanken, menem sizi mihman çagyrýan, ýakyndan türkler çagyrýan, senem öz türkmen dogum çagyrýan. Aňara barsaňyz bizem size gezmeli yerleri, tarihi yerleri, cengelleri, türkmeniň toý tomoşasyny, at çapkylaryny, meýdanlaryny, gök yerlerini, akarsuwlaryny ýakyndan kökeder. Ýöne häzir bizinkilerde türkmen sahrada turizmin kanunlary beren deň ösüp barýar diýsem ýalançy. Innegler zatlar bolup ýa. Dynjal günleri nähili geçirýär adamlar? Nirek gidýärler? O taýda da hepden dewamyny 2 gün dinç ba, her bir işleýän adama döwletde işleýän bolsa, her aýyň içinde 3 gün dinç ba, ýylyň dewamyny başga şäherlere dinç almagy gitjek bolsa, gyzgyn suwlar, sowuk suwlar, diňe gasinsa da baryp ýaşajak bolsa, sunaý beýlekde de girecek bolsa, o taýda da dürli zatlar bar. Ýöne men pikirimçe Iranda, Türkiýede, Amerikada, ýa Irakda, ýa Siriýede hemme zat deň bolmasa gowy. Sebäbi o ýurtlaryň adamlar baranyna bir azajyk tafawut görseler gelenlerine üýtköşüklik bolsa gowy. Şoň üçin şu sistemde Allah Taala öde döredipdir. Bärdäki Türkiýedäki deňizler, jengeller zatlar siýagy suraty birde bolsa bar, onuň içindäki zatlar deňde. Görnýän zatlar deňde. Tagamlar zatlar azajyk tafawut edipdi. Şoň üçin şu Allah jan özi tagamy, adamy, dünýäni dürli renklerde ýaşatdy, döretdi diýen gurrun gat dogry gurrun. Menen bäde türk halkyny Eýrana türkmen sahra çagyrýan, aki türkmeniň bir gysgaja gurruny bar, bir goýun öldürmesem de toýga öldürjek diýip oýnalaryna. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü temasy Dünýä türkmenleri nähili dynjalýar. Ine ýanymda Orta Ýer deňiziniň kenaryna Türkiýanyň Antalya welaýatynyň Kemer diýen turistik şäherçesinde deňiziň kenaryna 2 tane Dünýä türkmenleriniň wekili otur Türkmen sahradan. Gelneje ine siz dynjalyş ýerine türkmeneşiklik etýärsiňiz da? Ha. Nağışly, köýnekli, türkmeneşikli zatly. Ine şu mihmananyň içinde ýa-da köçede zatda gezip ýörkäňiz, nirden gelýäňiz, nähili bir soraýan edýän bolýarmy? Köpsü sorady. Nähili şolar bilen öz araňyzda gurrun döşükler geçýär. Şondan bir habar berýärsiňiz Dünýä türkmenler. Türkmene görmedim, yani Türkler hemmeci soranna men aýtdym da, şeýle men Türkmen sahradan gelýän, İrandan gelýän diýip aýtdym. Hemmecikleri öýlerini bir de ýakyn taplaýarly, ýakyn görýärler. O gurleşýärler, bidini aýratyn gördüler şu at. Hemme içinde işleýärler de bidini aýry bir göz bilen gözlediler. Hemmecikler aýry silediler bidini. Ýenge gelýärmi, ýenge barýarmy şu öwümizden çykyp. Şu türkmeneşiklik etip bereňiz. Ha, şu türkmeneşiklik eden tilediler, biz de gatyrady boldyk. Inni şu söhbetleşigimiziň ahyryna inha Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşiginiň Dünýä türkmenleri nähili dynjalýar temaly bölüminiň hawa ahyryna Nur Muhammed aga siz türkmen sahraň ilhalary ýaşullarynyň şu dynjalyş şerinden bu dynjalan bir türkmen ýaşul hökümini şu wagt bizi dinleýän bir dynjalyş planlary bolan nirde nähili dynjalsam diýen Dünýä türkmenlerine näme maslahat berýäňiz? Nähili dynjalsynlar, näräksinler? Yan gaýdyşym ýaly her bir ýurtda öz bir boluşy, bir plany, bir medeniýeti, ferhengi bar. Ýöne kimde bolsaň, nirde de ýaşaýan bolsaň, elaýda türkmen bolsaňyz, her bir aýyň dewamyna içer maşgalaňyzda, dost ýarlaryň arasynda hökmen bir plan düzüň. Her kimiň öz bir haky, hukuky dynjalmaga, gezmäge, görmäge, sebäbi şu zatlar adamyň ilmini, bir de ruhiýatyny galdyrýar ýokary. Adamyň medeniýetini galdyrýar. Kän geçsen, kän görýän, kän bilýän. Şoň üçin men etjek haýyşdym, başarsaňyz, wagtyňyz bolsa, mümkinçiligiňiz bolsa, gezin, görün. Mümkinçiligiňiz bolmasa da mümkinçilik döredin. Gelneje sizden hem soň köze alsak, näil maslahat berýäňiz? Türkmenler gelin ýyllarla, nirde näil dynjalmaly? Türkmen gelin ýyllarda gelmelisin, ýani ýerlere gelmeli, görmeliler hemme ýerleri. Bir de gowy geçdi, olara da gowy geçer inşallah. Bir de hemme ýerler görüp bildik, berkem olara da netibetin gelsinler, görtilleşin ýerler. Gelneje Nur Muhammed aga Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleriniň gepleşigine gatnaşyp beren gurrunluğunuz, maglumatlarınız üçün köp sağ olun. Hawa deňiz kenaryna Dünýä türkmenleri bilen duýgularyňyzy paýlaşdyňyz, sağ olun. Ýöne geleceğim bir zat aýtdym maňa. Hawa. Aýtdy bilen gözüm bilen gördüm. Biz türkmen bolup, haýsy döwlete, haýsy ýurda gitsek de öz medeniýetimizi saklap boljak o diýen bir pikir döretdi. Ýani aýtdyň egneşigi, öz geýmini, bärde bir türklerden soramal bu zadyň näme diýip. Şükür Hudaýa bäri gelemizde siz nireli bir egneşik nirenki, diliniz türkmen, çoň ýüzündäki türkmeniň keşdeleri, nakşlary,
ýöne düşýän bolmaly adam. Biziň gözümizde öwrenşipdir. Şoňa bir aýtjak bolýarym geleceğin ýanky sözi kimidi ýatadyk. Biz türkmen bolup nirada gitsek öz medeniýetimiz saklap boljak. Diňeşi. Köp sag bolun onda. Maktum ulliya saglygyň gadryny bilgin, hasta bolmasdan burun. Adamlar, türkmenler hasta bolmakan diňje çyka barýar. Sag bolun.